Salowmaleýkim türkmenler. Şu men bara bir zat aýtjakda. Şu welaýatlaryň içinde Lebap welaýaty bar. Ýagny özbekler, Çärjewiň özbekleri diýýäs-de. Şolardan iň pidaraz, iň milletiň pohy şolar. Hmm. Sebäbi men neme bir neme çykyş etdi-de şuňňalak ýollar açylanok, näme edenok diýip bu aktiwistler sebäpli açylanok, köpräk aktiwistler köpräk goldaw beriň diýip aýt, neme kommentariý ýazdym-da. Ondan bir şatlanam maňa sen haram diýip beripdir. Sebäbi o şatlanyň özi haram. Özi haram bolansoň şol şular ýaly zat bolup geçýär. Ol şatlanlary türkde bolsun, başga ýerde bolsun gabat gelseň öldürmeli. Liçno men häzir şu taýda bir şatlan bilen işlesem öldürjek-de gömjek. Hiç kim aýtjagam hiç kim bilmezem, idemezem. Şatlany öldüribilseň ol şo o dünýede-de saňa neme bar. Şatlanlar adam däl, halk däl.